Assalamu alaykum. Damarlaryna watançylyk ruhu gaýnap başlan mehriban watandaşlar. Eziz doganlar. Soňky wagtda internetdäki video roliklary, ýüzlenmeleri, çağırışlar görýänsiňiz. Bu işleň netijesinde video roliklar görüp, netije çykarýanlaryň hemmesi daşary ýurtdaky raýatlarymyz mukadiýen. We ýurdun daşyndaky raýatlarymyz agdy birleşip bir çukura tüýkürmäne taýýar diýip düşünýän. Şu yerde aktif çykyş edýän ýaşurlaryň pikirine görä, bu ýeterlik däl. Sizem olar bilen razylaşýan bolsaňyz gerek. Esas mesele Türkmenistanyň içinde ýaşaýan maşgalalarymyzyň bir maksat üçin birleşip bilmegi. Gynansak da, ýurdun daşynda näçe çykyş etsek de, näçe ganymyz gaýnasa da, ýurdun içine täsiri ýok. Obrazlayan adamyzda Garawum çölüniň ortasynda suwsuz galyna, am derýadaky suwdan peýda ýok. Eger ýurdun içindäkilere birleşmäne kömek etjek bolsak, gelin başgaça ýollarym deňälim. Ha meselem, her birimiz maşgalamyzda daşary ýurtdan jaň edip, hökümetimize çydar ýalylar, bu hökümeti agdarmak üçin köçä çykyn diýsek, reýaska örgökden girerler. Belki size söýgerler, olar ýarlat aýtma, telefonlar diňlenýär. Soňken beheläge eder diýerler. Netijede öz pikirleriniň ýalňyşdygyny bilselerem, siz ýerenji bolarsyňyz. Hiç netije vermedi. Diýmek hökümetiň garşysynda çykmana gorkýan bolsalar, goýun hökümeti gollap köçä çyksynlar. Belli bir gün, belli bir sagatda tutuş Türkmenistan boýunça. Meselem, owalarda mekteplere ýüşüp, sag bolun molumlar, şeýle gowy sowat bilim terbiýe berýäňiz. Çağamyz şu mektepde okap şeýle bir akyllaryny, indi akyllary kellelerine sagan ok näme etjekler bilen ok diýsinler. Ýa-da owa sebetlere baryp, sag bolun owa sebetiň işgärleri, owamdy şunu ul alad etýäňiz. Aç ýatsagam jaýymyzyň kryşasy gidip üstümizde ýagyş ýagyp dursa da, düýetmek üçin urgaýaňyz, jan etýäňiz, sag bolun diýsinler. Ýa-da Ahmet birjasynyň ýüşüp baryp, sag bolun minnetdar, siziň kömegiňiz bilen etramyzda bir iş sizem ýok, nira seretseň iş bolup ýatyr. Daşary ýurtdakylar gelin sizem otady intep ýörmäň. Biz bärdäki işleri ýetişip bilen dokdyýsinler. Ýa-da Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň etrap bölümçesine, ýa polisiýa bölüminiň öňüne ýüşüp baryp, sag bolun minnetdar doganlar, siziň saýaňyzda ýurdumyz asuda, parahat, howpsuz. Siz wakaňyz hiç duşmandan gorkamdok diňe sizden gorkýas diýsinler. Paraforlyk bilen şeýle görüşýäňiz bolup, pulumuzy kime berjegiňizi bilen dokdyýsinler. Ýa-da medeniýet merkezlerine baryp, sag bolun medeniýet işgärleri, döretýän biri-birinden manyly aýdymlarymyz üçin her hepde berýän konsertiňizi dinläp at şolsagam nahar ýenýäl bolýas. Sag bolun wäşiler, degişmeleriňizde gülüp açdygymyz ýatdan çykyp gitýär diýsinler. Şular ýaly hökümet işgärlerini boşadyrnak üçin etýän işlerine minnetdarlyk bildirmek üçin üýtünler. Eger şolar ýaly üýtseler, polisiýada, KNB-de azar berip bilmez. Gorkar ýaly bahanada bolmaz. Men bu zatlar degişme hangda aýtsam da, çykyşymyň maksady Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan raýatlarymyzyň syýasy aktivligini gazanmak. Halkymyza, maşgalamyza mejbur däl öz silegi boýunça köçä çykmany öwretmek. Dogry bolsa da, ýalňyş bolsa da köpçülik bolup üýüşmäne, agdy birleşmäne çagyrmak. Gynansak da, watandaşlarymyzda diňe gorku däl, gorku bahanasyny öňe tutup ýatan biperwaýlyk, parsyzlyk amma bular ýaly köpçülikliň çärelere meýletinlik ýok. 5 manat gazanyp bolmaýan ýere baranyň peýdasy ýok diýip düşünýän raýatlarymyz amma. Dogry wagt gymmatly, biderek wagt geçirmek gowy däl. Ýöne watanymyz, onuň gelejegim gymmatly. Gelejegimiz üçin, geljekki nesille watançylyk ruhuny terbiýelemek üçin syýasy aktivlik gerek. Bu düşünje men pikirim. Belki gorlarsyňyz. Belki Nuruş Kamylyň diýişýäli düşünjesi tok etekdenem dar ekenligiňiz ahmal. Has bu teklipleriniz bar bolsa, paýlaşyň. Esasy maksat ýurdumyzyň içinde ýaşaýan halkymyzy herekete getirmek.